az güdürek olur, ene bağışlamaňyzy haýyş edýänne. Edil şunu bağışlamasaňyz da aýtjak men şuurruň. Nähile ki? Bir käbir ýerde bir şeýle bir oglanlar, gaýyrlar gabat gelýär-de. Käbir oglanlar görýän bolýan, onu durmuşa çykaraýmasaň öýerbä boljaklar diýip ony. Şeýle bir zenana mahsus hereketleri, bir edýanlatlary bar da, onu durmuşa çykarmasaň birine hile edip beräýmeseň, ona hile alyp berip boljaklar da ýok. Biriniň gaýdyny ona berip içini ýakyp boljaklar ýok da. Ya käbir gaýdylar bar da, käbir zenanlar, onu öýeräýmeseň, onu birine hile edip berip boljaklar ýok da. Şo derejede zenana mahsusluk diýilýän zat absolutna ýok da hiç zat. On ýerlerden biri ýörek gelýär, käwat inanmarsyňyz, işgärlemden sorak gelýän, görýänne, şu gelýän adam zenan adammy, erkek adammy diýip. Şo derejede bir tapawdyňyz, gidirdiňiz däre. Inne salonlarda, inne salonlara gelňizler barmana utonýa sizden ýaňa. Käbir oglanlardan ýaňa inne bir erkek diýme utonýanly. Öňe bir oglanlyk jynty bolansoň, oglan diýmeseň, oňa başga da diýip bolan oňa. Sizi görüp inne gelňizler salona girmeklikden ýaýdanyp utanyp uradylar o. Bir garnyň eşeň garny ýaly edip, biriniň gaýdynyň ýa geliniň aşagyna näme ýüzüňe ýatyp bilýäňi? Ya da käbir gaýdylar ba, barýaňyz birine saçyňyzy oňartmana, o oňaryp duran oglanmy, gaýdymy biler ýalylar. Sen onu oglanlyk jyntynyň badygyny bilýän, ýöne edil erkek dälligi belli. Bir saçyňy, ýüzüňi oňartjak bolsaň, bir baraňda bir zenan adama barsaňyz bolanokmy? Öşo oňartjagyňyz saç bolsa, ýüzüň bolsa ýa eliň bolsa ýa başgarak ýerinde, indi näme diýäniňiz, siziň näme diýäniňiz indi açyk publikasiýa urrun berip durmaly boldy. Ol bir wagtky utanylýan, haýa edilýän natlara açyk edip taşladyňyz indi. Ya bir daýo bir erkek oglan gelini bile surata düşdür, şo gelini göwreli bolýan, şoň garnyny reklam edýär-de. Bir haýa, utanç, bir iman, bir ýüregiňde bir awazygan bolsa bir erkeklik diýilýän wajdan oýananokmy sende? Bir ayalyň garnyny reklam edip dursun, basym biziň bäbegimiz bolmaly. Bu bir wagtlar gaterbet bir utançly, bir haýaly, bir adam bir özüne bir kiçilik bilmeýän zat o zat bolýan, ýöne açyk işläp duran bolaýdyňyzlar ýani. Bir ayağa gelinimiziň agzy biýmada, bir gaýdymyz bugünler bir agzy biýmadarak da gelip bilmez zat diýer ekenler o. Onam utanyp ýüzi gyzaryp, iň soňkudan bir ýere giräjek bolup aýdylýan barki. Indi açyk gurrun edip durlar da. Bir nebeýle zat zat. Bolýa bir ejen kakaň dowanyň jigin düşündirmendir da. Ine men düşündirýän o dowan. Birazcık gidläýe o haýa diýilýänlerdi, utanç diýilýänlerdi, bir iman diýilýänlerdi, azajyk bilip bir düşünübrek hereket etjek bolýa o dowan. Düşünýän sen bir özüň çarak bir ýaşajak bolýansyň, bir sivilizasiýa, professionalizm, ösen ýurtda ýaşaýan, düşünýän oňa, ýöne ösen ýurtlar inni şo derejede şu zatlar saňa görkezip öwreden ýurtlar, şolaryny sizi görüp azajyk özleri bir haýa, imana dolan urada bolar sizi görüp. Nebile bir haýaly o zat. İň janyň ýakkan ýerem näme diýsene, ine ştaýmen has erwet binjelik edýän zat, näme? Bir hiç kime gerek gel bir oğlan, bir hiç kime gerek gel bir zelil gayıp, onu olin yurda belli kampanya, yankin çağırıp plan çamanat pul töläp, öz haridini reklam ettirýärdi. Şo bir o taýdyny görkezýär, bu taýdyny görkezýär diýip. Bir zady reklam etjegem bolsaňyz, bir düşünýän haridyňyz satasyňyz gelýändir, halka görkezesiňiz gelýändir. Ýöne görkezesiňiz gelende de bir normal bir dowumlyja erkek oglany ýa-da bir zenana mahsus bolan galykgal bir zenana adama ettirseňiz bolanokmy? Hökman ýankyýalyň birini çağırmalymy? Onu özüňiz bilýänsiňiz nähile adamlara diýip duranymy? Me diýsem birden bir käbir artist, aktrisa, aktör, oglanlar, gaýyrlar, siz birden göwne daýmaň. Siz bir dünýäň halklarynyň öňünde durýan oglanlar, gaýyrlar, size biraz gelşik bir türkmen halkynyň bir milliliginiň bir belli bir
Stepanna duran halkdygyny görkezmek üçin size bir ogadonlyk gelşiklik gerekdir. Men bu gurrunum size degişilläl. Siz o zatlary belli bir derejede dünýä halklarynyň öňünde şolar bilen deň stepanna ýarşmak üçin size bir belli bir zatlary etmäge bir ruhsat berilýän ýerler bardyr. Bu hakynda gurrun ýok. Ýöne biren tek oglandan gaýrylan özüňize morýantyňyzlaý. Biriniň gülýal gelini barp bir oglana saçyna wardyp durda, ýa ýüzüni. Ýa biriniň bir gülýaly ogly barp bir gaýdyň aşagyna ýatyrda, garnyny eşeňlerini ýaledip. Galandan mümkin men ýalňyşýandyryn, azadyk netije çykarsaňyz mene gowy bolarym ka diýen. Eger ýalňyşýan ýerim ba bolsa, men aýdan gurrunlamda tertirek zat ba bolsa, mümkin bolýarça şu edek kommentariýalarda belläň. Aga dedi sen şu taýda ýalňyşýan diýdi, mümkin men düşünýän näler. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, ýurdumyz abad bolsun, gülýäli gurjak ýaly ýurtda ýaşaýas, azadyk gadryny bilip, bir Allahyň beren nygmatyny duýup ýaşajak bolun. Janyňyz sag bolsun. Gurrun diňe bir hereketde de. Öňür gahargala pakynna bir video ýokdum bolyn. Şol tema üstüne has köp durulsa degen temalaryň biri. Indi aslında seretsek, bu sağa huşlara ýa-da maşgalamyza gaharlanamyzda onuň eden bir hereketi sebäpli gaharlanamyz. O gaharymyzyň esas sebäbi günlük hepdelik aýlyk çekýän streslerimizde bolýar. Gynalsam ýöne biziň esasan çağalara, ejide, ayal maşgala güýjümi ýeten üçin esasan bularyň gaharymyzy öýdäkilerden çykarýarsa. Indi näme etmeli? Öňüme bir gezek adap geçipdim, bunu häzir 3-4 sanalyk zat aýtjak şolaryň käýerlerini men edýärdim, ýöne bir sananyň üstüne durjak. İlk şol wakadan uzaklaşmaly. Öňüme bir gezek aýtdym, birinji. İlk şol wakadan uzaklaşmaly, şonu gereksiz sözler we gereksiz hereketlerimizi ula ihtimallyklaryny etmez we öňümizdäki maşgalanyň ýa öňümizdäki çağanyň, okuwçylaryň gereksiz öwünlerine degmez. Ýani çölgüde soňa goýmaly. İkinji etmeli adamdan çok gaharlanan wagtymyz ýa-ni ilki uzaklaşyp göni aýna gitmeli, öz ýüzümizde özümiz seretmeli. Şonda biziň ýüzümizin alýan şeklini ilki bilen özümizden halamaýas. İlki özümüz halamaýas. Onu o şeklimizi, o gaharymyzy, o çylgymyzy, o nerwimizi öňümizdäki çağalaryň, öňümizdäki nerese çağa diýenden ol senden gorkýar da, öňümizdäki aýal maşgala bolan, mejid bolan üçin senden gorkýar. Olaryň o ýüzü halamagy boljak zat däl. Üçünji etmeli zat. Eger ölümlik bir waka ýok bolsa, aňarda binamyzlyk, masgaralyk ýadaýlar ýok bolsa, çağamyzy, aýalymyzy, maşgalamyzy, indi bu adamymyzdan bolup bilýärdi. Jigimyzy, doganymyzy şol ýadaýlar bilen kabul etmeli. Meni de gaýtalabaýdan ölümlik, masgaralyk, binamyzlyk ýadaýlar ýok bolsa, näil ýadaýlary kabul edip bolar, näil ýadaýlary kabul edip bilen onu özüňiz bilmeli, özüňiz çözmeli. Misal üçin geliniňiz, maşgalaňyz ýa-da adamymyzyň bilimi pes bolup biler, ýöne häsiýeti gowdur. Onu ýadaýlar bilen kabul etmeli. Misal üçin çağaňyz ýuwaşrak gurulýan bolmagy mümkin, dağynyk bolmagy mümkin, tertipsizrek, ýani tertip manysynda bu edep manysynda däl, öýüň içinde eşikler ondan bunu ýatjan bolmagy mümkin. Eger terede goýmalylar, çağan göwüne degmek, ede şol atlar üçine degenok. Terede goýmaly. Eger şo ýadaýlar ölümlik, masgaralyk, binamyzlyk ýadaýlar ýok bolsa, onu şol ýadaýlar bilen kabul etmeli, şol hil ýaşamaly. Okuwçylarda da şoň ýalakda. Biri dymmarakdyr, biri awratrakdyr, biri gülkünjirakdyr, biri wäşirakdyr. Hemmekisini öz ýadaýlaryny kabul etmeli. Ýene gaýtalabaýdan kabul edip boljak zatlar, kabul edip bolmajak zatlar. Dördünji etmeli zat hem bu da şu ýanky wakadan uzaklaşanyňyzdan soň, biraz köçeşeňizden soň nähili çözüp boljakdygy barada çözgütleri goýatmaly. Şonu ula ihtimallyk bilen çözgütleriň käýberlerini görürsiňiz. Yani şu da yıkmaň ýolunu gözlemeli, däldäni ýasamagyň, gurmagyň ýolunu gözlemeli. Ýöne gaharymyzdan biraz uzaklaşyp köşeşenimizden soň öňüme aýdypdym, gahar wagtymyzda bir karar bersek, gahar bilen turan, ziyan bilen oturar. Gaharly wagtymyzda bir karar bersek, bu dogry karar bolmaz. Yani men şu wagtda gaharlanan wagtym alan kararymyň dogrulygyny görmedim de.
Wagt geçmeli, belki 5 minut, belki 10 minut, belki 20 sekund wagt geçmeli. Ondan soň söýütlerin ýollaryny gözlemeli. Gaharmada ýeňilmäliň, adamyň göwnü bizim gaharmyň ýanyna has beýik, has uly adamyň göwnü ýykmak gerekdir. Sağ olun.